Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlara baqy tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdeşiz. Şuň Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew Türkmenistana döwlet sapary bilen geldi. Yurdumyza döwlet sapary bilen gelen Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew paýtagtymyzyň halkara howa menziline ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow mehirli garşylady. Asyrly däbe görä Qazaqstanyň liderine duýt çörek ködürlenildi hemde gülleseler gowşurly. Howa menziline Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedowyň söhbetdeşigi boldy. Bilinçýäli häzirki wagtda iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösürmek üçin giň uğurlar açylýar. Döwlet ara gatnaşyklarynyň gazanylan ýokary derejesi Türkmenistan bilen Qazaqstanyň netijeli hyzmatdaşlygy ýygyderli pogtrandyrmagy we hemme taraplaryn ösürmäge ıgrarlydygynyň aýdyň misalydyr. Bu hyzmatdaşlyga uzak möhletliğin strategik häsiýet maksusydyr. Howa menzilinden Qazaqstan Respublikasynyň prezidentiniň awtoro kerwani paýtagtymyzdaky Kaşan Oğuzkent mehmanhanasyna tarap ýola düşdi. Dostlukly döwletiň başlygynyň Türkmenistana bu gedekki sapary soňky ýyllarda hil taýdan täze dereje açkan hemde baýlaşan ýödary bähwetli iki taraplaryň hyzmatdaşlygy giňeltmeň ýoluny nowatdaky netijeli edim bolar. Ma'lum bolşýaly goňşy döwletler şol sanyna Qazaqstan Respublikasy bilen netijeli gatnaşyklary pogtrandyrmak ýurdumyzyň daşar syýasat ugurynyň esaslarynyň biridir. Bu wagtda amum bähwetlere laýyk gelýän netijeli hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin ägir tuly mümkinçilikler bar. Biziň ýurtlarymyzy diňe bir çäk taýdan näl, eýsem iki dogonluk halkyň gözbaşyny asyrlaryň jümbüşinden alqaýdýan taryhy medeni ýakynlygy birleşdirýär. Ata-babalarymyzyň miras goýan öýdary hormat hemde hoşniyetli goňşuluk däpleri soňky ýyllarda täze many mazmun bilen hasa baýlaşdyryldy. Yurdumyza döwlet sapary bilen gelen Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew soňra Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teke atçylyk toplumuna bardy. Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teke atçylyk toplumuna hormatly prezidentimiz Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew mehirli garşylady. Bu ýerde arasy ganly ahal-teke bedewlerine iýdik etmek, olara tälim bermek, ýokary derejeli ýarşlar geçirmek üçin ähli şertler döredilenler. Çünki beýişli bedewlerimiz halkymyzyň milli mirasy hemde buýsanjy bolmak bilen adamzat paýgatynyň tebigat bilen sazyşykly ähmetde döreden gözelliginiň we ajaýyplygynyň öz bolşy netijesidir. Ahal-teke atçylyk toplumuna iki ýurduň prezidentleri naýbaşy ahal-teke bedewlerini synladylar. Beýişli bedewleriň her biri onuň nesli, häsiýetleri, artykmyşlyklary hemde gazanan üstünlikleri barada giňişleýin maglumatlar berildi. Beýişli bedewlerimiziň kalbyny joşdurýan ajaýyp gözelligi, sekin masyp berýişi görenleri haýrany goýýar. Bugün Türkmenistanyna bedewler taryhy tejribäniň, ruh bilen tähmetiň hemde özüşleri tarap anamlyk adamyň nyşany bolup durýar. Köpet dağyň eteginde ösürilip ýetişdirilen hemde ussat seýsler tarapyndan seýslenen ahal-teke bedewleri özüniň çydamlygy we ajaýyplygy bilen tapawutlanýar. Görnükli türkmen seýsleri geçmişde ajaýyp atlary köpertmegiň hemde terbiýelemegiň täýärlerini gowulypdyrlar. Olaryň gelip çykyşyny hemde nesil ogurlaryny öwrenipdirler. Bu däpler häzirki wagtda da üstünlikli dowam edýär. Hormatly prezidentimiz ahal-teke bedewleriniň dünýädäki şöhratyny artdyrmakda ägir tuly hyzmatlary bitirdi. Döwlet başlarymyzyň başlangyjy bilen ýurdumyzyň atçylyk buýdagy täze sepkitlere ýetdi. Ýurdumyzda onuň düzümlerini ösürmek, arasy ganly bedewleriň baş sanyny artdyrmak, bu ýolgomdaky halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmek, sportyň at üstünäk görnüşlerini hemde bu ýurdaky milli däpleri wagt etmek boýunça ägir tuly işler alınıp barýar. Bugün Türkmenistanyna bedewler ählilik söýgüsine, asyrlaryň hemde nesilleriň dowamatlylыgyny, bilen sepkitleriň we ýeňişleriň ruh bilen hem ýadawsyz ýakmeden janly nyşanly gürli. Soňra hormatly prezidentimiz we Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti bilelikde meşhur galkynyş milli at üstünäk oýunlar toparynyň çykyşlaryny synladylar. Ilki bilen meşhur Akan milli sazyň owadasyna özüniň täzin hereketlerini görkezdi. 2018-nji ýylda onuň çarpaýa galyp 10 metr aralygy 419 sekundda geçendigini we ulal görkezlen netijäni ikisi ýokarlandyryny bellemek gerek. Akanyň görkezçisi Guinness'in rekordlar kitabyna girdildi. Ahal-teke bedewleriniň
hayran alırcı üstünlüğü tütänden däller. Çünkü bu täfin bedewi mehriban arkadağımızın hut öz seýsedi. Merim bolşýaly Galkynyş milli at üstünäki oýunlar topary köp sany halkary bäsişikleriniň we festiwallarynyň ýeňisi boldy. Bu toparyň agdalary daşary ýurtlarda da iň bir talapkar tomarçylaryň söýgüsini kazanmagy başarýarlar. At üstünäki oýunlary söýýänleri türkmen halkynyň atçylyk sungaty bilen ýakyndan tanışdyrýarlar. İzler çapıktuarlar, şoğunlu milli sahadan aslında okturulup baryan acayip akıl tekep edewlerini, özlerinin qaytalanmajak ustatlygyny, ruhunu joşturjy täsin, çylşylym tilsimlere beslenen çykyşlary görkezdiler. Türkmen halkynyň milli küçtepli sahasynyň aslında akıl tekep edewleriniň täsin hereketleri kimmelerde ýatdan çykmajak täsirler galdyrdy. Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Türkmen halkynyň çeýlek hem bütün dünýä sivilizasiýasynyň bagatyny ýetip bolmajak baýlygy bolan akıl tekep edewleriniň gaýtaranmajak gözelligini hem-de asyllygyny tüýs sürekden buýsanjyny beýan etdi. Şöhratly pederlerimiziň däplerini münasip dowam edýän toparyň agdalaryna hoşarlyk sözleri beýan edildi. Sonra hormatly prezidentimiz Türkmen halkynyň adyndan Qazaqstanyň dogunlyk halkyna dost soňlugyny nişany hökümine ajaýyp ganatly atly akıl tekep edewi sowgat berdi. Bu bolsa iki ýurduň arasyndaky dostlyk hem-de hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň miýdemezliginiň ýene-de bir aýdyň nişany boldy. Şeýlekem bir ýerde Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary, Halkara Akıl Teke Atçylyk Assosiasiýasynyň prezidenti, Halkara Türkmen Alawa Aýtlar Assosiasiýasynyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmen halkynyň milli buýsanjy bolan Büyükser atly ajaýyp awtazyny Gazak halkyna dost soňlugyny nişany hökümine sowgat gowşurdy. Millet mertebeli mihman öz halkyna bildirilen hormat we ajaýyp sowgatlar üçin tüýs sürekden hoşarlyk bildirip, büyük gatnaşyklaryň hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen uzak geljegi nazarlaýanlygyny, dost soňluk gatnaşyklarynyň iki ýurduň halklarynyň bähwidine üstirlendigini aýratyn bellädi. Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň ýurdumyza döwlet sapary dowam edýär. Garaşda Baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen parasatly ýol başlygyny alyp barlayan işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýerler bilen üstünlik rawaşany. Munyň şeýledini hepden dowamyna howakalaram tutuş aýdyňlyk bilen tasdiklaýar. 18 oktýabrda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornwatarlaryny hemem Aşgabat şäheriniň we welaýatleriň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynyň gatnaşlary alınıp berilen işleri barada hatabat berdiler. Döwlet başlygymyz halkara betaraplyk gününiň hormatyny meýilleşdirilen däwrelere görülýän taýýarlyk işleri barada aýdyp, olaň ýokary gurumçylyk derejesine öpçün edilmeligini, ýurdumyz üçin ähmiýetli bu baýramyň ruhyna laýyk derejede gurulmalygyny belledi. Ähli meýilleşdirilen şäherler
meselelerde garaşsız, hemişelik bir taraf döwletimiziň ýeten derejesi, öňe sürilýän halkara başlanýşlarynyň ähmiýeti öz beýany tapmalylar diýip melelejirimiz belledi. Hemen bu wagtda bir näçe anyk görkezmeleri berdi. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň we ýurdumyzyň beýleki şäherleriniň owalarynyň durmuş öpçünçiligi bilen baglanşykly meseleleň oňun çözülmegini berk gözegçilikde saklamaň wajypdygyny belledi we bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Melelejirimiz azyk bolçulugyny öpçün etmek we ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny ýygderli putulandyrmak goýunça möhüm wezipeler bilen baglykda ýurdumyzyň owasyna toplumny ösdürmäge möhüm ähmiýet berilýändigini belledi. Döwlet başdanymyzy goýgönym bilen bereketli hatylyny almak, durly görüşli owa hojuluk ölümleriň öndürüşini artdyrmak goýunça anyk şäherlen görülmeligini bellep, ýerleň suwuruş ýagdaýyny gowlandyrmagyň ýeri we suw serişdelerini rejeli peýdalanmagyň, hatyrlygy artdyrmagyň we häzirki zamanyň owasyna alymynyň gazananlaryny iş ýüzünde giňden ornaşdyrmagyň zerurdygyny aýtdy. Şuň bilen baglanykda paýta ýygymy mögsümini üstünlikle tamamlamak üçin hemme tagyllary etmek tapşyryldy. Döwlet başdanymyzy güýlük bugdaý ekşiniň depkini güýçlendirmek hem beýleki owa hojuluk ekinleriniň bereketli hasylyny ösdürip ýetişdirmek üçin agrotehnika çäreleň öz wagtyny geçirilmegi bilen baglanşykly meseleleri berk gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny aýdyp, bu wagtda anyk tapşyryklary berdi. Durmuş medeni we önümçilik maksatly detgalyň gurulşynyň barşyny berk gözegçilikde saklamak, ýyladyş mögsümi döwrüne, ýylatyň durmuş öpçünçiligini bökdönşizi ýoly goýmagym tapşyryldy. Döwlet başdanymyz gyşky ýyladyş mögsümine taýýarlyk işleriň öz wagtynda hem ýokary hilli geçirilmegi, baýramçylyk çäherleriniň gurumçylyk derejesi bilen baglanşykly meseleleň ýygderli öns merkezine saklanmalygyny belledi. Hormatly prezidentimiz milli ykdysadyýetimizi putulandyrmak we ýurdumyzyň eksport kuwatyny putulandyrmak işine owasyna toplumyna aýratyn orun berilýändigini bellep, şuň bilen baglykda pudogy owa hojuluk ilminiň soňky gazananlaryny giňden ornaşdyrmak üçin şertleri öpçün etmeligini nygtady. Diýarymyzyň owasyna toplumyny hem oň gaýtadan işleýän ulgamyny hasym döwri wagtlaşdyrmak, owa hojuluk öýrümçiligi mukdaryny artdyrmak goýunça anyk çäreler görülmelidir. 19-njy oktýabrda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Lukoil açyk paýdarly jemgyýetiniň ýolbaşçysy Wagit Alekperowy kabul etdi. Dowuşyň dowamyny iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň möhüm ugrulary boýunça pikir alşyldy. Ýurdumyzyň durmuşa geçirýän toplumlaryň energetik strategiýasy şol hyzmatdaşlygyny ösdürmek üçin oňoýly şertleri dörediýe. Neft gaz pudogyny düýpli döwri wagtlaşdyrmak, oň ýanygyç serişdelerini çykarýan hem gaýtadan işleýän kuwatlyklaryny artdyrmak, maý goýum işini höwetlendirmek, daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen ýeri düzüm bilen tatlamlar durmuşa geçirmek, türkmen energia serişdeleriniň dünýä bazarlaryny iwerleýän ugrularyny diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek, şol hyzmatdaşlygyň esasy ugrulary bolup durýar. Hazar täzetiniň ýanygyç serişdelerini özleşdirmek aralyp maslahatlaşmalyň esasy meseleleriniň biri boldy. Bu wagtda hukuk kadalaryna esaslanýan alalaşykly halkara gatnaşyklaryny ýoly goýmak hem berek behketlerine hormat goýmak ýörelgileri möhüm ähmiýete ýedir. 19-njy oktýabrda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Renesans Holding Türk kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Erman Alyjak kabul etdi. Dowuşyň dowamyny Erman Alyjak hormatly prezidentimize täze taslamalyň we teklip bilen işlenip taýýarlanan nagbarada hasabat berip, ýoly goýulan oňyň hyzmatdaşlygy ýygderli putulandyrmagy maksat edilýändigini aýtdy. Melelejirimiz uzak möhletliň hyzmatdaşlygyň geljegini aralyp maslahatlaşmak bilen baglykda türkmen tarapynyň esas we hukmany talaplaryna eşewiriň önsüni çekdi. Şol talaplar guruluşyň alyp barışynyň tertibini hem desgalary ulanmagy tapşyrmagyň şertnamada belenen möhletlerini putuy berja etmekden ibaretdir. Şunda hemişe işleň ýokary hil derejesinde häzirki zaman şäher guruluşynyň kadrlaryna laýyklykda alınıp barylmalygyny ýygtyrdy. 20-nji oktýabrda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ahyl welaýaty boýunça iş taparnamany aşyryp, Sewitiň täze döwri we dolandyryş merkeziniň guruluşyny naky işleň ýagdaýy bilen tanışdy. Melelejirimiz iş taparnyň barşynda bu ýerde çağlar sagyldyş dekeldiş merkeziniň guruluşyny naky işleň ýagdaýy bilen tanışdy. Häzir Ahyl welaýatynyň täze döwri we dolandyryş merkeziniň guruluşyny alyp barilýan işleň depkini barhartya. Munyň özi döwlet başdanymyzyň başyna başlan giň möçhörli şäher guruluşy maksatnamasynyň ösünlikli durmuşa geçirilýändigine şaýatlyk edýär. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň tagyllary netijesinde maşgalany gollamak, enäniň we çağanyň saglygyny gorumak, ötüp gelýän ýaş nesli terbiýelemek we olara bilim bermek babatyny toplumlaryň özgörtmeler durmuşa geçirilýär. Şu maksatlardan hem döwlet adam üçindir diýen belens şagardan ugralanyp, halkara ölçewlerini kybap gelýän eň täze tehnologik enjamlary bilen öpçün edilen çağlar baglarda sagyldyş merkezleri, orta mektepler ýygderli gurulyp ulanmaga berilýär. Hormatly prezidentimiz görkezlen şekil taslamalarını makullap, olar durmuşa geçirilene ýokary hiliň öpçün edilmeligine aýratyn öz çekdi. Ahyl welaýatynyň täze merkeziniň guruluşy üçin bölünip berilen ýerler şoltany olaň ekologiýa ýagdaý
Seismik durnuqluğu kimin beýleki değişli görkezleri alimler tarapyndan içkiň öwrenildi. Bu ýerde dürli maksatly binalyň gurulşy batly depine alınıp barlýar. Baş meýilnama laýyklykda bu ýerde döwlet çirkin bina ediler. Hormatly prezidentimiz şekil taslamlary bilen içkin tanşyp, käbir belliklerini ödüde düşlerini girdi. Meselelerizlerimiz gurulşy işleriniň ýokary hilini öpsün etmeň dethalyň potrotçularyny we boýurjularyny bildirilýän üýtgüsiz talapdygyny täze döwlet başçylygyna bular barada aýtmak bilen burada geçirilen işleri hemişe berk gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Ýerime çörli şäher gurulşy taslamalarynyň durmuşa geçirilmegi, sebepleri ýetnagatlaşdyrmak, milli ykdysadyatymyzy diversifikasiýalaşdyrmak, hususy ulgamy ösdürmek, halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini hasam ýokurlandyrmak boýunça wezipeler çözmäge ýardam eder. Şonuň bilen baglanykda meselelerizlerimiz ekologiýa ýaly möhüm ähmiýetli mesele ösü çekdi. Ahly welaýatynyň täze merkezi Köpetdaň etegindäki ajaýyp ýerde gurulýar. Şu tabiiy gözelligi saklap galmak üçin ýaşyl tehnologiýalary giňden ulanmak zerurdyr. Döwlet başçylygymyz şeýlede welaýat merkeziniň gurulşyny täze tehnologiýalary, know-howlary, sany ulgamy öňdeberji tejribäni peýdalanmak baradaky meseleleri ösü çekdi. Şonuň bilen baglanykda ýol başlary degişli teklipleň üstüne işlemek tapşyryldy. Ýakyn wagtda gözel Köpetdaň etegine ähli şertleri bolan täze döwrüp ajaýyp şäher dörer. Ol bolsa berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne watanymyzyň ösüşiniň nowatdaky aýdyň nyşany bolup, ähli Türkmenistanyň bu sonjuna öwrüler. 22-nji oktýabrda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sany ulgamy arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu döwlet siýasatynyň iler tutulýan meselelerine hem bir näçe retminamalaryň taslamalaryna garaldy. Meselelerizlerimiz meclisi açıp Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Ol ýurdumyzyň kanun çykarjy edarasynyň Türkmenistana amalaşylan giňgerimli durmuş ykdysady özgertmeleriniň hukuk bünýadyny putulandyrmak boýunça alyp barýan işleri barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň meclisiniň türkmen jemgyýetiniň hukuk esaslaryny mununy bilegim kemilleşdirmek, hakyky demokratik ýöreligleri berkitmek boýunça geçirýän işleriň aýratyn möhüm ähmiýetini bellädi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy ornwasary Babaýew ýerine ýetirilýän işleri barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz halk maslahatynyň agdalarynyň halkymyzyň awdançylygyny ýokurlandyrmagy gönükdirilen täze konsepsiýalary, döwlet maksatnamалary we meýilnamalary işläp taýýarlamagy, hemem durmuşa geçirmäge, ýylatyň arasyna wagt nasihat çärelerini geçirmäge gatnaşmagynyň zerurdygyny nykdy. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlary berildi. Watanymyzyň gülläp etmegi, raýatlarymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini mununy bilegim gowlandyrmagy bilen baglanşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimiziň ýol amalaşdyrylýan çäreler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyatymyzyň durnukly ösüşiniň öpçün edilýändigi, hemem halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy bellenildi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň kesitlenen işleň dolu ýerine ýetirilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli urlardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işde sağlaşyk ýokary netijeleri öpçün eder diýip hormatly prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenilmegi ösüşi ykdysadyatymyzy öňe dişle gadanmagy mümkinçilik berýär. Şonukly nazardan biziň her bir işimiz üstünlükleriň esasyny düzmeler, meselelerizlerimiz meýilleşdirilen çäreleň häzirki döwrüň ruhuny kybap gelmeginiň wajypdygyny ösü çekdi. Melim uşyal watanymyzyň gülläp etmegi we halkymyzyň awdançylygy barada alady giň möçürli oňyň özgertmeler siýasatynyň başlyny başlaýjy döwlet başlygymyzyň hemişe öz merkezinde durýar. Şol özgertmelerin üstünlükli durmuşa geçirmegi netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeleri gadandy, hemem geljegi ynymly garaýar. Türkmenistanyň hökümetiniň meclisinde döwlet durmuşynyň käbir beýleki meselelerine de garalyp, şolar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Şeýlede meselelerizlerimiz ykdysadyatymyzyň pudoklarynyň mununy bilegim ýygyderli ösdürmegini öpçün etmäge gönükdiren birnäçe retminamlara gol çekdi. 23-nji oktýabrda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna sany ulgamy arkaly ahly balkyn ýokary voltly täze asma elektrik geçirjesini işe girdmek dawraty geçirildi. 20 çörli işleň birinji tapgyry uzunlygy 420 kilometrden gowrak bolup, ahly we balkyn welaýatlaryny birleşdiren ýokary voltly täze asma elektrik geçirjesiniň ulanylmagy girdilmegi ähmiýetli wakadyr. Elektrik geçirjeniň gurulmagy ýurdumyzyň halkylaryny energiýa ulgamyny döretmek boýunça meselelerizlerimiz tarapyndan başlanan 20 çörli taslamanyň birinji tapgyrydyr. Oň baş maksady ýurdumyzda elektrik energiýasynyň öňdürülüşini artdyrmakdan hemem Aşgabatyň we welaýatlaryň energiýa ulgamlaryny bitewe energetika halka birleşdirmek arkaly içerki sarp edijileri energiýa bilen öpçün etmegiň ygtybarlygyny ýokurlandyrmakdan ibaretdir. Döwlet başlygymyz sany ulgamy arkaly elektrik energetika pudonuň zähmet
süýür işgärlerine ýüzlenip, biz mukaddes garaşdyrmamyzyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň ýa-ni ýene de bir taryhy wakanyň şaýady bolýas diýip belledi. Ýurdumyzda halkylaryň energiýa ulgamyny döretmek taslamasynyň birinji tapgyry bolan Ahal Balkan täze elektrik geçirji ulgamyny däwrel ýagdaýda işe girdiýär diýip Melili aýtdy. Hemen bu şatlykly waka bilen energetikleri we mehriban halkymyzy tüýtürekden utlady. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe elektrik energetikasy pudugyny ösdürmäge uly öns berilýär. Ýurdumyzyň içerki sarp edijilerini elektrik energiýasy bilen agtabarly we bökdönsiz öpçün etmek, oň özümizden artýan bölegini daşary ýurtlara da iýermek, eksport edilýän ugurlaryny köpeltmek boýunça uly işler durmuşa geçirilýär. Häzirki wagtda Aşgabat, Mary, Lewap, Daşawuz aralygyna elektrik geçirjiler hereket edip, olaň bu sebitlen energiýa ulgamlaryny özara birleşdirýänligi belenildi. Aşgabatdan Günwatar Demirgazyga tarap Ahal Balkan we Balkan Daşawuz ugurlary boýunça halkylaryň energiýa ulgamynyň taslamasynyň amalaşdyrylmagy bolsa, Türkmenistanyň bir bütewi energiýa ulgamyny döretmäge mümkinçilik berer. Halkylaryň energiýa ulgamynyň Ahal Balkan böleginiň işe girilmegi bilen ýurdumyzyň iki sebitiniň arasynda elektrik energiýasynyň özara akymy gadalaşdyrlar. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary Serdar Berdimuhammedow hem Pörçekow däwrel ýagdaýda bir wagtyň özüne döwme basyp, Ahal we Balkan welaýatlarinden Türkmenistanyň bütewi energiýa ulgamyna goşulan täze elektrik geçirjiniň işlemegine badalga berdiler. Ma'lum bolýar, milli iqtisadiýetimiziň kuwatyny putulandyrmakda energetika wajyp urny ýelýär. Şoňa görä de bu möhüm pudugyň ösdürmegine berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe durmuşa geçirilýän giň gerimli döwlet maksatnamalaryna aýratyn urun berilýär. Halkylaryň energiýa ulgamynyň detgallary häzirki zaman kompýuter programmalary bilen öpçün edilip, olar aralykdan dolandyrmagy hem işiň belenen ölçegleriniň ýerine ýetirişini özlüksiz gözlegçilik edilmegini öpçün eder. Halkylaryň düzüm welaýatlaryň hem Aşgabatyň energiýa ulgamlarynyň arasynda özara ätiýaçlyk döretmäge mümkinçilik berer. Şeýlelikde energetikler sarp edijiler üçin oňaýsuzlyklary döretmezden energiýa toplumlary, elektrik geçirjileri awatlap we döwrwaplaşdyryp bilerler. Ahal Balkan ýokary voltly asma elektrik geçirjisiniň gurulşyk taslamasyny amalaşdyrmaga gatnaşan hünärmenler geçirilen gurulşy gurnumy işleri, gurulşykda ulanılan teknikalar we gurallar şeýlede milli liderimiziň başlanjy bilen amalaşdyrylýan bu iri taslamanyň möhüm ähmiýeti barada gurrun berdiler. Şeýlede olar täze elektrik geçirjiniň işine ak pata beren milli liderimize tüýtürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar. Ýurdumyz we halkymyz üçin ören möhüm bolan bu taslamany durmuşa geçirmäge hem zerur şertleri döredeni üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirildi. Hormatly prezidentimiz energetikleri we ähli türkmenistanyklary ýurdumyzda halkylaryň energiýa ulgamyny döretmegiň birinji tapgyry bolan Ahal Balkan täze elektrik geçirjisiniň işe girilmegi bilen ýene de bir ýerde tüýtürekden utlady. Hemmelere berkjan saglyk, maşgal abdançylygyny garaşdyrdy betarap döwletimiziň energetika siýasatyny üstünlikle durmuşa geçirmek uğruna alp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. 23-nji oktýabrda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Hatay Halk Respublikasynyň Türkmenistana adatdan daşary we dowlat ýerleşdi Siýanaýçyny kabul etdi. Doşuň dowamyna dünýäniň gün tertibiniň möhüm meselelerini Türkmenistanyň hem Hataýyň umumy çemeleşmeleriniň we garaýşlarynyň halkara başlanýyşlaryň özara gollanylmagynyň iki taraply we köp taraply esasda şol sany iri halkara gurumlarynyň hem düzümleriniň çäklerini netijeli ösdürilýän oňun gatnaşyklary hasym giňeltmek üçin esas bolup hyzmat edýänligi bellenildi. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiziň ýurt bähitli döwlet ähmiýetli işleriniň rowajlanýanyny watanymyzyň ähli wagtlarynda ýokary depkinlerde ösýänligini äşkar etdi. Hormatly prezident bilen ak pata bermegine Ahal Balkan ýokary voltly 2 zynjirli täze asma elektrik geçirjisiniň işe girilmegi münasibetli Ahal Balkan welaýatlaryna hoşallyk maksat ýaşyrly. 20 çörli işleňe birinji tapgyry uzunlygy 420 kilometrden gowrak bolan Ahal hem Balkan welaýatlaryny birleşdiren ýokary voltly täze asma elektrik geçirjisiniň ulanylmagy girilmegi ähmiýetli wakadyr. Şanly waka münasibetli Ahal welaýatynyň Akbuğda ýetrawynyň Ýänew şäherine medeni döýüne hoşallyk matlagy geçirildi. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň elektrik energetika pudugyny işler düýpli özgertmek, içerki tarp edijilen elektrik üçinçiliginiň ygtybarlygyny ýokarlandyrmak, energiýa ulgamynyň kadaly işlemegini gadanmak üçin ýurdumyzda halkylaryň energiýa ulgamyny döretmegiň Ahal Balkan ýokary voltly täze asma elektrik geçirjisiniň işe girdilmegi münasibetli Ahal welaýatynyň bagtyar raýatlarynyň ýürekleri arduwly alkyşlary betlenip, welaýatyň Ýänew şäherine medeni döýüne hoşallyk matlagy geçirildi.
Maslahatda çıkış edenler hormatly prezidentimizin ýadywysyz aladaty etatyna diýarymyzda durmuşyň ähli ugurlaryna has belent üstünlüklen gazanlýanyny aýratyn mellediler. Ýurdumyzyň energetika ulgamynyň işiniň mundan meýlekde kämilleşdirilýänligi hem guwanyjydyr. Buğdagy sany tehnologiýalaryň ornaşdyrylýanlygy, akal balkyn welaýatlaryny elektrik energiýasi bilen bökdönçsiz üpçün etmek hemde artykmaş elektrik energiýasini daşar ýurtlara eksport etmek mümkinçiligini artdyryp, türkmen halkynyň dostogonlyk käýfiýetleriniň dünýä ýaýylýanlygynyň şaýady bolmak bilen bu ýysançly başymyzy hasa belende göterýär diýip çykyş edenler guwanç bilen mellediler. Halkymyzyň bagtyar durmuşda ýaşamagy üçin täze döwrüp ýetgalary energiýa puwdugyny ornaşdyryp berýän gahrman arkadagymyza alkyş döller aýdyldy. Joşgunly ýanglanan aýdym saatlarda hormatly prezidentimiziň ýyl watanymyzy gülledi ösürip oň şan şöhratyny dünýä ýaýmakda galyp barýan giň erimli işleriniň watby belentden ýanglandy. Balkın ulayt ýakimliginde we Türkmenmaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynda geçirilen hoşallyk maslahatlarym Türkmeniň iňtiýady taryhyna der harplar bilen ýazyljak taryhy wakalara bagyşlandy. Çykyşlarda watanmyda hormatly prezidentimiziň bitirýän beýgi işlerini bolan egzilmez hoşallyk sözleri ýürekliň töründen çykdy. Gahrman arkadagymyzyň sany ulgam arkaly akpata bermegini, awada döwlet elektrik beketini, akal balkyn ugru boýunça ýokary voltly täze asma elektrik geçirjiginiň işe girdilmegi şeýle-de Balkynawa şäheriniň ajaýyp günjegini, Balkyn ulayt döwlet ähtiýaçlarynys guramatynyň täze idara binatynyň dawraly ýagdaýda açylyp, ulanşa berilmegi, ýurdumyzda döwlet adam üçindir diýen taglymatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýänliginiň aýdyň beýanydyr diýilip, aýratyn nyktalyk geçildi. Welaýatyň medeniýet we sunudy saatlarynyň taýýarlan döwrüp aýdym saallary hoşallyk maslahatlarynyň şatlyk şowhuny hasa arşa göterdi. U saatlyk bilen ýerine ýetirilen aýdym saallarda arkadagy prezidentimiziň amala aşyrýan ýurt bähwitli işleri, gulleýän, gulaçýan mehriban watanymyz, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri wasp edildi. Ýokary ruh welentlik ýagdaýyna bu ýytanjy wetlenip geçen hoşallyk maslahatlaryna gatnaşanlar gahrman arkadagymyza berk jan saglyk, uzak ömür, aty watanymyzyň gulläp ösmeginiň Iriz halkymyzyň hasa isretli ýaşamagynyň hatyratyny alyp barýan beýgi işlerini mundan meýlekde urwaşlyk arzu etdiler. Hormatly şerhäder bolsa gepleşmede hepden dowamyna garaşylýan howa barada. Ýurdumyzyň gidrometeorology barada gully tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edilýärler. Hormatly ýeşler, belçiňizde ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň akrap döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingini bolsa oktyabr aýynyň 25-inden oktyabr aýynyň 31-ne çenli hepden dowamynda ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanşyp bolalım. Yani geljek hepdeniň başynda we ortasynda ýurdumyzyň çäýini Demirad Kunatardan çyýly howa akymynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryna ýagşyň ýagmaly şeýle-de howanyň gejek temperaturalarynyň hepdeniň başynda az kem ýokarlanyp hepdeniň ikinji ýarmyny peselmegine garaşylýar. Hastaky. Ýurdumyzyň Balkyn welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepden başynda we ortasynda ýagşy ýagar. Demirad Kunatardan tezligi sekundda 8-13-den 11-16 metre ýetýän şemal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 4-9 gradusdan 14 gradusga çenli maýyl, gündizlerini 19-24 gradus, welaýatyň Kanarya etraplaryny 15-20 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepden ortasynda ýagşy ýagar. Demirad Kunatardan tezligi sekundda 7-12-den 10-15 metre ýetýän şemal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 1-6 gradusdan 10 gradusga çenli maýyl, gündizlerini 11-16 gradusdan 23 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň mar welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepden ikinji ýarmyny az kem ýagşy ýagar. Demirad Kunatardan tezligi sekundda 6-17-den 10-15 metre ýetýän şemal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 1 gradus sowukdan 10 gradusga çenli maýyl, gündizlerini 12-17 gradusdan 23 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Ýap welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepden ikinji ýarmyny az kem ýagşy ýagar. Demirad Kunatardan tezligi sekundda 7-12-den 11-16 metre ýetýän şemal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 2 gradus sowukdan 10 gradusga çenli maýyl, gündizlerini 11-16 gradusdan 24 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşary welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepden ortasynda az kem ýagşy ýagar. Demirad Kunatardan tezligi sekundda 6-17-den 10-15 metre ýetýän şemal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň
Gecelerine 2 gradus soğukdan 7 gradus çenli mayıl, gündüzlerine 8-10 gradusdan 21 gradus çenli mayıl olmana garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda ütkap duran bulutly hawa bolup, heptaň ortasynda ýagyş ýagar. Temperaturdan tezlik sekundda 7-9dan 10-12 metr etýän şymal öňsüňmegini hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 4-6 gradusdan 10 gradus çenli mayıl, gündüzlerine 13-14 gradusdan 20 gradus çenli mayıl olmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyzda oktyabr aýynyň 25-nä magnit hadisasynyň durluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz oktyabr aýynyň 25-inden oktyabr aýynyň 31-ne çenli hepdaň dowamynda ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanyş bolýaňyz. Edil watandaşlar, göz pastyna günüň dowamynda hawanyň derejesiniň ütgeýänligini nazar alyp, pastyň aýratynlyklaryna laýyklykla geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda hawada tozun bölejikleriniň qadadan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly hawa şartlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berip berjäň etseňiz, ýylyň istenlik pastynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunun göni watanyň habarlary ýepleşmegde jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösşüreýär. Ähli ösşüreňde ne bolsa halkyň bähbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, izleýärler.